Sofi Allaýar, meselem, Hoja Ahmedi Ýesewi, kim-kim bir müňlerçe ýyl diýmesem, kança ýüz ýyl öň türkmen edebiýaty Magtymgulydan öňem bolupdyr. Ýöne Magtymguly türkmen edebiýatyny täze bir etaba, täze bir merhelä getirýär, täze bir merheläni başlap berýär. Bilşimiz ýaly, Magtymgulaça Türkmen edebiýaty bolsun, özbek edebiýaty bolsun, hatda azerbaýjan edebiýaty, başga türki halklar bularyň umumy dili çagataýy dil bolan. Çagataýy dilde bular ijat eden, şyr ýazan. Bu çagataýy dil indi köpräk häzirki özbek dile ýakynrak bir dil. Ýagny çagataýy dil bul şo çagataýyň, ýagny Çingiz hanyň oglunyň idare etýän mantakasynda bir miýary resmi dile aýlanan, edebi dile aýlanan bir dildi ki, munuň rişesi oguz dili däl-de, belki gypjak dili we garluk diliniň esasyna düzelen bir dildi. Bu dil, ýagny çagataý dili, lekin kança asyr, ta Magtymgulaça türkmenleriň içinde hem resmi edebi dil bolup we şu dilde türkmenler hem Edebi eser, ýagny şygyr döredenler we kitap ýazanlar. Hatda biz bilýäris ki, Magtymgulynyň atasy hem çagataý dilinde ýazan Azady. Magtymguly beýikligi we ululygy we başgalardan tapawutlylygy şul ki, Magtymguly mana şu täze merheläni başlap beren, ýagny türkmene has Türkmeniň özüniň aýratyn edebiýatyny we şygryny orta getirin. Bir gije ýatyrdym tünüň ýarynda, Bir dört atly gelip turgul diýdiler. Habarymyz bar saňa pursat jaýynda, Şol ýerde ärler bar görgül diýdiler. Nazarym ýetişgeç şol dört merdana, Köňlüm joşa geldi, başym gerdana. Şol ýerde bar idi iki diwana, Durma oglan, Anda bargyl diýdiler. زبان و لهجه زبان اولین وسیله ارتباطی انسان هاست که وظیفه اصلی آن همانا برقراری ارتباط کلامی است. ولیکن رفته رفته وظیفه فرعی دیگر بر دوشان افتاده است که اهمیت آن از وظیفه اولیه کمتر نبوده و بعضا مهمتر از آن نیز می باشد. و آن تشکیل یکی از پایه های عمده هویت ملی اقوام بشری است. در هر زبان معمولا یک زبان مادری وجود دارد که شاخه های منشعب از آن را لهجه گویند. الفبای زبان ترکمنی افغانستان مانند رسم الخط زبانهای دری و پشتو همان الفبای پذیرفته شده رسم الخط عربی است و این الفبا در بعض موارد نمی تواند برخی از ویژگی های نظام آوایی یا فونوتیک این زبان را به صورت تام افاده کند. امروز در افغانستان اقوام مختلف ترکمن در 27 واحد اداری در ولایات مختلف از کندوز در شمال شرق گرفته تا بلخ، سمنگان، بغلان، جوزجان، فاریاب، بادغیس و در غرب کشور شهر هرات و بندر تورغندی و نیز تعداد در ولایت هلمند و پایتخت کابل زیست می نمایند.